Salam kadırlı ildeşler. Bugün 21 fevral İran tarihine göre 2 Esfend Halkara Ene Dili Günü. Şuun bir näçe ýyldan bäri Birleşen Milletler Guramasının ýanyndaky UNESCO Guraması tarapyndan halkara dil ilan edildi. Şol üçin hem dünýäniň dürli könjeklerine şuun bayram edilýär. Aýratynam biziň türkmen dilimiz ýaly ýitip barýan, az ulanylýan, ýyl-ýyldan zaýyfleşýän diller arasynda şolar saklamak üçin, ýaşatmak üçin bellänen gün şu. UNESCO göre bir adam öz dilinde gürleşip bilmese şol adam besawat. Bir adam sawatly boljak bolup ilki öz dilinde ýazmagy, okamagy öwrenmeliyär. Sebäbi her insan, her bir çağa iň gowy suratda öz ene dilini öwrenip bilýärmiş. İkinci dil bolanda biraz kynçylyk ýaşaýarmyş o magzy. Yine ilmi barlyklara göre iki dili bilýän adam ýa çağa bir dil bilýäne göre hoşdyrak bolýar. Zihni güýçlirak bolýar. Onu ilim aýtýar. Şol beyni magzy gowy faal bolýar bolmaly. Şol üçin bir dili öwrenjek bolup barşyny öz ene dilini ýitirmeliler, unutmalylar. Başta öz ene dilini öwrenmeli, soňra ikinji dilim öwrenseň öwrenmeli ýok. Mänem köp dilimi öwrenmeli başardan. Ýöne näçe dil owra köprek öwrenseň şoňça magzyny ösýän bolmaly. Biziň şol Cumhuri Islamynyň kanunlaryna göre 15-nji madde göre her bir kawum öz dilini okutmağa hakkı var diýip birini 45 ýyl öň kanun esasyda ýazyly. Ýöne hiç wagtda amala aşyrylmady. Diň kagyz ýerine galdy. Ýöne hemişe beýle durmaly. İnşallah dewran açylar, bize de nowbat geler. Türkmen dilimizi çağlarymyza okutmağa fırsat dörer. Şonla çağlarymyzy öwrederiz okuw jaýlarda. Ýöne şoňa çelli biz öz elimizden gelen etmeli. Bilýänjamizi öwretmeli. Başarsak türkmençe sözler ulanmaly. Çağlarymyzy öwrenişdirmeli şoňa. Ve çağlara türkmen çağlar goşgysyny okutmaly. Goşgy öwretmeli. Men şol maksatla çağlar üçin şuun halkara dille bolan soň bir çağlar goşgysy taýýarladym. Şonam hyzmatymda okaýyn. Çağlar üçin içimdäki ýaltalyk tembeli farsça çağlar üçin aýtýar. İçimdäki ýaltalyk etdirmeýär işimi. Akşam ýatjak bolamna ýudurmaýar diýişimi. İçimdäki ýaltalyk ýazdyrmaýar maşgymy. Söndürüp suwatýar derse bolan ışgymy. İçimdäki ýaltalyk zeyrendirýär enemi. Gije galyň okuwdan heýwa yenemi. Her zatdan iza goýýar içimdäki ýaltalyk. Senden ýadadym, bolluň paltalyk. Diýmek palta bilen ýaltalygy çap aýyrmaly. Ýene bir gerek halkara ene dil günümizi tüýsürekden gutlaýar. Sag bolun.